hem de hormatly prezidentimiz arka dağly Kahraman serdarymyzyň taýsy tagallalary bar. Biz hem şu pursatda ýurdumyzda bir telekeçilik buwdagynyň ýokary depkilerden ösmek üçin döredilen ähli şertler mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arka dağymyza hem de hormatly prezidentimiz arka dağly Kahraman serdarymyza özümiziň bir ulusal bolsunymy diýýarys. Geljekde biz hem öz siýasy partiýamyzyň işçi agzalary bilen birlikde has hem bir ýygyjam işleri geçirmek bilen ýurdumyzda bir telekeçiligiň bir gülläp ösmeginde özümiziň munasip goşuntlyklarymyzy goşjakdygymyzy şurda önandyran goý Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arka dağymyzyň hem de arka dağly Kahraman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan ýyl we häwitli bütün adamlar rahmetli ähli döwletli tutumly işleri mundan beýlekem rowaşlyklary beslensin. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerine netijeli peýdalanýan ýurdumyzyň telekeçileri dürli ulgamlarda alınıp barlayan işleriň depkinini barha güýçlendirýärler. Netijede işe girizilýän ýyladyşhanalaryň sanawy da barha köpelýär. Şolaryň arasyna Altyn Tuğ Suzy karhanasynyň Daşawy welaýatynyň Şabat etrawynyň çäginde ýerleşýän ýyladyşhanasy hem bar. Bu ýerde Pähim Paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylynyň belentliklerine tarap ynamly barylýar. Altyn Tuğ Suzy karhanasynyň telekeçileri özleriniň agzyrlykly çekýän zähmetleriniň miwesini görüp buwanýarlar, täze üstünliklere tarap barýarlar. Mundan sanaça ýyl öň ulanylmaga berilen ýyladyşhananyň hünärmenleri pomidoryň bol hasylynyň öndürilmegini gadanýarlar. Ýyladyşhananyň ýokary hili pomidor önümleriniň ilat tarapyndan aýratyn isleg bilen alınýanlygyny bellemek hatkem ýakymlydyr. Bu ýyladyşhanada ornaşdyrylan häzirki zaman ösen kämil enjamlary karhananyň zähmetseýer işgärleriniň ýokary hasyl almaklaryna mümkinçilik berýär. Ýyladyşhanada ýetişdirilýän ýokary hili pomidor önümleri welaýatyň daýhan bazarlaryna, şonuň ýalda paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna uradylýar. Ýyladyşhananyň önümleriniň uly böleginiň daşary ýurtlara eksport edilýändigini hem bellemek gerek. Öndürilýän önümleri daşary ýurtlara eksport etmekde ähli şertler döredilen. Ýurdumyzyň döwlet gümrük nokatlaryna hem şu önümleri daşary ýurtlara çykarylana olaryň resmileşdiriliş işine talaba laýyk amala aşyrmakda tiz resmileşdirilip bellenilen nokadyna wagtyna ýetirmekde Türkmenistanyň gümrük gullygynyň gümrükhana nokatlaryna talaba laýyk işler alınıp barylýar. Şu mewsümde onuň möçleri hatda artdyryldy. Yetişen pomidoryň hasyly hepde bir gezek ýygnalýar. Hasyl ýygymyna işleýän her bir ýygymçynyň hünär usatlygyny görüp buwanýarsyň. Olar her bir düýpdäki ýokymly pomidor hasylynyň zaýasy ýygnalmagy üçin ähli tagallalary edýärler. Yeri gelende bellemeli zat, ol hem bolsa ýyladyşhanada pomidoryň durly görnüşleriniň ýetişdirilýänligidir. Bu ýerdäki ýetişdirilýän düzüm pomidor hasyllarynyň barha köpelýänligini hem bellemek gerek. Ýyladyşhanadaky ýeterlik mukdardaky yssylygyň, howa şertleriniň bolmagy pomidor ekininiň kadal ösmegi üçin şert töredýär. Toý saçaklarynyň nazmy hymatlarynyň ýylyň ähli paslynda şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilmegi gowandyrjy ýagdaýdyr. Göwnüň öterýän pomidor hatarlaryny synanyňna bu ýerdäki hünärmenleriň zähmetiniň ýerine düşýänligini görýärsiň. Olar ýyladyşhanada ornaşdyrylan kämil enjamlar, dethalar, kompýuterler arkaly işlemekligiň kämil usullaryny ele alypdyrlar. Netijede suwaryş, iýmitlendiriş we gözegçilik etmek işleri diýsen göwnejay alınıp barylýar. Hususy karhananyň telekeçileriniň tagallasy bilen ýokymly pomidor hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilenler. Bu bolsa Pähim Paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylyna öndürilýän hasylyň mukdarynyň epesli artjakdygyny aňladýar. Şeýle hem ýyladyşhana karhanada täze iş orunlarynyň döredilmegini hem üpjün etdi. Döredilýän şertler hemne giň mümkinçilikler üçin ýyladyşhananyň işgärleri Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arka dağymyza hemne hormatly prezidentimiz arka dağly Kahraman serdarymyza alkys we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Men Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Altyntuğ hususy karhanasynyň döwrewap ýylatışhanasynyň hasylçysy Saparova Gulnar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyş döwründe ýurdumyzda hususy buğdak gün saýyn ösýär. Biziň zähmet çekýän Altyntuğ hususy karhanasynyň döwrewap ýylatışhanasynda hem pomidoryň we bolgar urçyň bol hasyly östürilip ýetişdirilýär. Bizde östürilip yetiştirilýän pomidor we bolgar urç önümleriniň bol hasyly esasan içerki bazarlarymyzda dol üpçün edilýär we ýylyň islendik pasynda halkymyza bu ýerde yetiştirilip öndürilýän önümler halkymyza terligine ýetirilýär. Şeýle-de içerki bazarlara gereginden artyk bölegi daşary ýurtlara eksport edilýär. Ine şunkun hem Altyntuğ karhanasynyň döwrewap ýylatışhanasynda hem östürilip yetişdirilen pomidorlara ýygym işleri geçirilip eksporta taýýar edilýär. Bilşimiz ýaly biziň ýurdumyzda öndürilen önümleri daşary ýurtlara eksport etmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Şuňky ýygyp taýýarlan pomidor önümimiz hem häzirki wagtda Russiýa döwletine eksport etmek üçin awtologlara ýüklemek işi amala aşyrylypdyr. Biziň ýurdumyzda telekeçilik bilen meşgul bolmak üçin ähli mümkinçilikler bar. Biz hormatly prezidentimiziň telekeçiler barada ähli siýasatyny doly goldaýarys. Şonuň üçin biziň hususy karhanamyz Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolupdyr. Şeýle-de bu ýerde zähmet çekýän işgärleriň ählisi hem Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň işçiň agzalary bolup durýarlar. Ine şu ýylymyz Pähim Paýhaz ummany magtym ulpragy ýyly diýip yglan edildi. Biz hem şu ýyly münasibetli geçirilen toy bayramlarda ildeşlerimiziň bayramçylyk taçaklaryny bezemek üçin şu ýerde östürilip ýetişdirilýän pomidor we bulgar urçlarynyň hasylyny ýylatymyza ter görüşde ýetirmek üçin jan aýaman zähmet çekýäris. Biziň şu ýylatışhanamyzda döwrewap şertlerde işlemek üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Bize şeýle mümkinçilikleri döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza we hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarmyza özümiziň köp sag bolsunymyzy aýdýarys. Goý Gahrman Arkadagly Gahrman Serdarmyzyň jallary sag, ömürleri uzak bolsun. Men Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gullugynyň Daşowy döwlet gümrük kanalynyň haragulukçysy leytenant Berdiýew Begenç. Häzirki wagtda hormatly prezident hususy ulgamy ösmek üçin giň şertler döretip berer. Daşowy döwletiň çägine ýerleşen ýylatışhanalarda içerki bazarlarymyzdan gereginden artyk bölegini daşary ýurtlara eksport edilýär. Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gullugy tarapyndan hem hususiýetçileriň öz öndüren önümlerini dünýä bazaryna çykarmak üçin ähli şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň uzak möhletlerini ykdysady bähwetlerini nazarlaýan başlanýyşlar bilen berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwrüne içerki bazarlarda harytlaryň bolçulugyny döretmek, milli önüm öndürüjilerimizi höweslendirmek boýunça toplumly işler alınıp barylýar. Ýurdumyzda ýetişdirilen ekolog taýdan arasy owgaçylyk önüne daşarky bazarda has köp işler bildirilýär. Beleket türkmen topragyna ýetişdirilen göýök bakça we miwe beýlek ady önünden içerki bazarlardan artdan meçhurlygyny daşary döwletlere eksport etmek ýola goýuldy. Ýurdumyzda öndürilen harytly san önümden daşary ýurtlara eksport edilmegine gümrük amallarynyň ýokary derejede ýerine ýetirilmegine Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gullugy tarapyndan degişli işler alınıp barylýar. Ýurdumyzda hususy telekeçilik ösdürme uğruna döredilýän amal işleriniň netijesinde ýurdumyzda yerli hususiýetçiler tarapyndan öndürilen dünýä bazaryna bäsesli, ukyply, ýokary hili önümler daşary döwletlere eksport edilýän möçhürleri ýyl saýyn artýar. Şu ýylyň başyndan bäri ýurdumyzda eksport edilen ady önümleriň möçhüri geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 20 götürme artdy. Eksport ýokarlanýan harytlaryň sanyny ýurdumyzyň çäklerini gurulan döwrewap ýylatışhanalarda ýetişdirilen ter pomidory, soğan, mäş, kandit önümleri, alkol içkileri, gaplanan göýök bakça miwe önümleri aglamak bolar. Ýurdumyzyň içerki önümlerini ýokarlandyrmak we eksport edilýän önümleriň möçhürligini artdyrmak barada kabul edilen maksatnamalardan uralyp Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gullugy tarapyndan eksport taryklaryny gümrük amallaryny ýeňilleşdirmek, ýurdumyzdan daşarky bazara iýerilýän harytlaryň gümrük amallaryny gyska wagtda amala asyrmagy mümkinçilik berýän şertler döretmek maksady bilen ýygyderli işler alınıp barylýar. Bu urda eksport import amallary bilen bagly hyzmatlary sanly ulgamy arkaly amala asyrmagy mümkinçilik berýän bir penjere ulgamynyň binýadyna eksport harytlaryny elektron görnüşde resmileşdirmek, gümrük töleglerini awtomatik usulda hasaplamak, resmi namalary sanly ulgamy arkaly dolandyrmak we hasabatlary ýöretmek işleri ýola goýuldy. Bulardan başga-da döwlet serhediniň gödäwçilik kesişlerlerine ýurdumyzdan eksport edilýän harytlary, şol sanna azak, tergök we bakça önümler sany ulgamy arkaly ileri tutma tertibini resmileşdirmek işleri amala asyrylýar.
Döwlet Gümrük Gullugyna işgärler Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň agdalary bilen ýygyderli iş duşlaryny geçirip, ýurdumyzda husus önüme öndürüjüler ýakyndan goldamak üçin döredilýän ama şertler, gümrük kanunçylygy we olara girilen üýtgetmeler hemde goşmaçylar, daşary ykdysady işe gatnaşjylar üçin döwrüň ösýän talaplaryna laýyk gelýän hyzmatlaryň täze görnüşleri bardy düşündiriş işlerini geçirýärler. Ýurdumyzda milli önüme öndürüjüler üçin ama şertler döretip berýän türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman Arkadağymyzyň, hormat prezidentimiziň, Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlary sag ömürler uzak bolsun. Garaşsyz Baky tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormat prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkardaşyna gulluk edýär. Mehriban ýerleşler, Daşoğuz ýylaýat teleradio studiýasy tarapyndan taýýarlap size ýetirmek isleýän söhbetli hemde şekilli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Ýurdumyzyň gün saýyn ösmegi, halkymyzyň bol elin durmuşda ýaşamak üçin ulaladalar edýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri diňe üstünliklere weslensin. Mehriban ýerleşler, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Daşoğuz ýylaýat teleradio studiýasy tarapyndan taýýarlanyp size ýetirilýän diýar gepleşigimiz şu gedekki sanyny geçirip gutarýar. Ýene de ýaýlymda duşýança hoş sag bolun. Dünya habarlarynyň şu sanyna. Italiýanyň aerokosmos tehnikasy boýunça Agratek şereketi astronawtlar üçin iýmiti işläp düzdi. Hakykatda bu köp uğurlu dükan bolup, o ýerde uly kitapxana we okumak üçin künjek döredilipdir. Finlandiýanyň Ouluva şäheriniň töweregi baý tokoy dolagy we köýler bilen gurşalyp alınanlar. Indi şembeýlik habarlamaz barada giňişleýin. Adatça mikrotolkunly peşlerde iýmiti ýylatmak üçin peýdalanýarlar. Çünki olaň ýokary elektrik kuwwatyna eýe bolmagy azyk önümlerini ziýansızlandyrmakda amatlydyr. Bu ugrdaky häzirki zaman enjamyny Amerikaly injener Percy Spencer 1945-nji ýylda döredipdir. Şonu ol radaryň üstünde işlerini jüwsünnäki süýjüň mikrotolkun generatory sebäpli erenligini ýüze çykarýar. Şol peşden peýdalanmak arkaly et gögönümleri gowurmak, çörek bişirmek, yer tuğdanadan mürebbeler we renksiz aşy taýýarlamak bolýar. Koreýaly maşgalalar mundan başga köp ugurly şeýle enjamy ulanmagyň türli usullaryny gözläp tapýarlar. Italiýanyň aerokosmos tehnikasy boýunça Agratek şereketi astronawtlar üçin iýmiti işläp düzdi. Agratek şereketi olaň söýgüsine münasip boljak dartgynly ýagdaýlarda ýa-da haýsydyr bir çärede naharlanyp biljek tagamlar teklip edip başlady. Halkara kosmos stansiýasy üçin adyk önümlerini saýlap almak ýeňil iş däl. Önümlüň ählisy guradylmaly, termiki taýdan işlenilmeli, ähli janly bakteriýalar ýok edip, önüm jiwiz plastik gaplara gaplanylmaly. Agratek 2008-nji ýyldan bäri Halkara kosmos stansiýasyna injenerçilik gollawyny berip gelýär.
Yakynda kampaniya muň üçin taýýarlanan iýmitli bukçalary zeminiň dürli künjeklerine isleg bildirýän sarpejjiler üçin bazara çykaryp başlady. 3500 derejäçenli gyzgynlygy öndürmäge ukyply gün ışığı Köln şäherinden 30 kilometr uzaklykdaky Yulin şäheriniň gün institutuna yerleşýär. Ony dörejüleň pikirine görä, bu enjam ýanygyň tebigy taýdan has arasy görnüşini işläp düzmäge ýardam eder. Gün ışığı adyna eýe bolan emeli gün aryň öýjüni ýatladýan gurnaw görnüşinde bolup, ışıklyň 149-sundan ibaratdyr. Muň üçin alimler adaty günnüzki emeli ışıgyň çeşmesi bolan ksenon sıralaryndan peýdalandylar. Alimleriň aýtmagyna görä, emeli gün ýere düşýän tebigi ışykdan 10 esde köp şöhle çykarýar. 3,5 million euro düşen bu enjam 4 sagatyň dowamyny 4 adamdan ibarat maşgalaň 1 ýylyň dowamyna sarp edýän energiýasyny garşylaýar. Bütün dünýä howa maglumatlar guramasy bulutlaryň täze görnüşleriniň 12-siniň tasdiklanýanyny aýan etdi. Şolaň ählisi, dünýäň iň awraýly maglumatlar kitaby hataplanýan Bulutlaryň halkara atlasynyň soňky neşrine beýany tapypdyr. Muň özi neşriň 1987-nji ýyldan soňra ilkinji gedek üstüniň ýetirilmegidir. Bulutlaryň görnüşleriniň tapawudyny seljermek uzak ýyllaryň dowamyny bu wagtda alınıp barlayan ilmi jijerleň netijesidir. Atlasy düzüjüler şolaň mektepde öwrenilenine belli bolan görnüşleriniň diňe üstüni ýetirýändigini belliýärler. Atlasdaky sanawdy toprak, gatlyk, per bulutlar bilen bilelikde olaň ýene 7 görnüşiniň atlary getirilýär. Taylandyň Trang şäheriniň Van Viset jemgyýetçilik kitaphanasy Quick Response, ýagny ingliz dilinden terjime edilenini çalt seslenmek atly çärany gurnady. Muň özi QR ştrih kodlarynyň peýdalanmagy başarýan ýaş okujularyň ünsüni özüne çekýär. Olar şonu smartfonyň kömegi arkaly islenlik ýerde, islenlik wagtda gerek kitaplaryny okap bilýärler. Van Viset etrap kitapxanasyny bu gedek yerli mugallimlary we kitapxanaçylary elektron hyzmatlaryny ýola goýmagy başarypdyr. Kitapxanalara barmak häzirki wagtda ýaşlaryň arasynda giňden ýaýranýarlar. Şo sebäpli olar adamlaryň talaplaryny kanagatlandyrmak üçin döwre görä özgörüşler amala aşyrýarlar. Van Visetdäki kitapxanaň elektron hyzmatlary ýaş okujularyň sanynyň 60 göterimlik artmagyna getiripdir. Dürli ýaşdaky adamlara netijeli hyzmat etmegi ýola goýmak üçin oň ýol başçylary mundan başga-da çäreleň en çemesini durmuşa geçirýärler. Günörte Koreýanyň Chonglang sewtiniň Bosan künjeginiň köp bölegini çay ösürilip ýetişdirilýän meýdanlar eýelep, ol ýurduň bu gurdaky iň uly giňişligi hataplanýar. Şo ýerde ähmiýet çekýän daýhanlaň 1000 oguly ýeri himiki dökünlüň deregini tebigi dökünlerden peýdalanmagy ulunç berýärler. Şonu toprak ýumşak hem mes bolýar. Bu garwanşanady çay ýapraklarynyň taýýarlanan içkilerden başga-da buz gaýmaklar hem süýjülükler gelýän müşterilere ödürlenýär. Bosan künjegini çay muzeyi bolup, o ýerde şol içki bilen baglanşykly dürli çäreler gurulýar. Şo ýerde çaydan öndürilen täze önemem synlamak bolýar. Şu gaplanan çayı çüýşäň içine salyp, agdyny gapak bilen ýapanyňdan soň gowy edip çaýkamaly. Şonu sowuk çay emeli gelýär. Şeýlede çay ýapraklarynyň dürli görnüşleri gaplanan şerbetler bolup, olary dürli tagamlarda ulanyp bolýar. Sewtiň yerli hökümetiniň çay bazarynyň gerimini giňeltmek barada uly tagalla etmeginiň netijesini Bosan çayı meşhurlygy eýe bolup başlady. Howa kömür turşy gazynyň çykarylmagy dünýä möçberine ýyllygyň artmagynyň baş sebäbidir. Howaň özgörmegine garşy göreşde esasy ugur dekarbonizasiýa, ýagny uglerody tutup almak arkaly kömür turşy gazyny ýeriň astyna goýbermek bilen ony daşy öwürmekden ibaratdyr. 2011-nji ýylda Islandiýanyň geotermal beketleriniň birine badal galan Carbfix taslamasyny bu gurda iň üstünlikli taslamalaryň biri diýip atlandyrsa bolar. Beket kömür turşy gazy we kükürtli vodorod bilen doldurlan we şolaň buğundan energiýa alýan guýulan otusyna eýedir. Bu taslama 2 gazy bölüp, kömür turşy gazyny turbolary boýunça 1600 metr çuňlukdaky guýa gönükdirmek bilen şo ýerde ol suw bilen garlýar. Suwun basyş güýji kömür turşy gazynyň köpürjüklerini eredip, kömür kislatasyny döredýär. Bu taslamaň çäklerini eýýäm kömür turşy gazynyň 170 tonnasy bazalt jynslaryna girdildi. Indoneziýanyň Flores adasyna baranlara ýadygarlyklaryň köp türlügini synlamak hem yerli ilatyň ýaşaýyş durmuşyny öwrenmek gydyklydyr.
Adan cümmüsünü tebigat gowy saklanyp galyp, käbir ýerlerde adly halkyýetleň, mysal üçin nıgadalaryň we mangaraylaryň däwe öwrülen owajyklary duş gelýär. Yerli ilat öz däp desturlary gorap saklapdyr. Zenanlar eýwanyna oturup milli mata bolan ikaty okuýarlar. Mihmantöýürlük bu halkyň esasy däwidir. Milli bayramçylyklarda halyk tanslaryny we oýunlaryny synlamak bolýar. Munan başga adada patloklyň 10-dan gowragy bolup, olardan kilometr beýikligi 1639 metre ýetýär. Ol wagt renkini üýtgedýän krater köller bilen bellidir. Dürli minerallara baý tebiği howdanlar bir näçe ýyldan suwun renkini üýtgetmek bilen benewşe, gyzyl koňur, ýaşyl ýa-da gara öwüşgünlere eýe bolýarlar. Tianjin Hytaýyň demirgadagyny ýeri kenar ýaka şäherleriniň biridir. Ol özüniň medeniýeti, owadan tebigaty we baý tebiği ätýaşlyklary bilen meşhurdur. Tianjin'e baran her bir adam on gadymy medeniýet köçesini özü üçin däwe öwrülen yerli medeniýeti açyp biler. Çin newereleriniň döwrüne gurulan şol köçe milli tagamlary gözleýänler üçin hem ajaýyp ýerdir. Tianjin'in aşganasy esasan deňiz önümlerinden ibaret bolup, olary taýýarlamagyň ýüllerçe ýyllyk taryhy bar. Hamirden taýýarlanýan süýjülükler, tuw unundan buğda bişirilen meweli, şokoladly, künjüli kökeler şolon käbirlerdir. Şäher 50 toýundan döredilen şekilleri bilen hem meşhurdur. 200 ýyllyk taryhy bolan şol senetçiligiň usullary nesilden nesile geçirilip gelýär. Vaskulum ýa-da ösümlikler üçin niýetlenen golçalarda suratkeş Kim Yuin täsin gülleri östürip ýetişdirýär we olan ýapraklaryndan öz bolşly gerbari görnüşlerini ýygnaýar. Ýa-da usunyň günmatary usulyna ýürütülýän Kim öz güýjini ösümlikler dünýäsinde de synap görmegi ýüregine döwdi. Ha soňra bolsa, ösümlikleriň şekillerini günnelik durmuşda ulanýan dürli zatlara ornaşdyrmaga başlady. Ustad daştöwreň gurşap alýan günnelik durmuşdan ilham alýanlygyny bellemek bilen, esasan matadan döredilýän önümleri bezemegi halýanlygyny aýdýar. Häzir günne Kim Yuin ösümlikleriň tebiği gözelligini görkezmek maksady bilen ösümlikleriň mataň ýüzünde hakyky ýaly görünmek üçin tebiği renklerden peýdalanýar. Bu kärhanada ähli iş elde ýerine ýetirilýär. Häzir günne adamlar ekologiýa taýdan arasy önümlere uluklanma bildirmek bilen Kim Yuin'in ustahanasyna uly hewes bilen gelip görýärler. Dünýäde güllüň şekilleri bilen işleýän adamlaryň köp sanlysy bar. Korey äheňindäki uly bolmadyk bu çaýhanada kalligrafiýa ýazgylarynyň baý ýygynysyny synlamak bolýar. Şolaň ählisini Kim Chon-kun döredipdir. On kalligrafiýa işlerini iň söýgüli sözi kod, ýagny korey dilinde gül diýmek aňladýar. Soňky döwürlerde ustad gülçiler bilen işden hyzmatdaşlyk saklaýar. Häzir günne adamlary ýönöke kalligrafiýa bilen gydyklanyrmak kyn. Täze garşyk sunat bolsa, olara diýseň ýarýa diýip Kim Chon-kun aýdýar. Bukçaları öndürýän kärhanaň eýesi Alessandra Chiavari'niň öz nusgasy bolup, bu ýerde ähli zat mehaniki basyşyň kömegi bilen ýerine ýetirilýär. Şeýle gural diňe bir bukçalar çap etmän, eýsem ol kagylary aýry-aýrylykda goýýar. Aýratyn renk goşmak üçin ilki bilen suraty seresapyllyk bilen düşürmeli. Başlamak düwmesini basanmazdan soňra ähli zat taýýar bolýar. Şondan soň olary kompýuteryň kömegi arkaly öz gödüňe getiriş ukybyňyza görä döredip bilersiňiz diýip Alessandra düşündirýär. Alessandra 50 ýasalan, köpler haýran galdyrýan bukçalary öndürmek telekeçiligini kompýuter we internet asyrynyň üstü bilen tapdy. Pekinin Köşk muzeýine guralan sergide Tibetiň gymmatlyklary görkezilip, şolaň arasynda Bunyantu gadymy eserem bar. 1,3 metrlik şol surat İmperator Taizun Tibetiň elçisini kabul edýär ady bilen bellidir. Ol tan newereleriniň döwrüni suratkeş Yan Liben tarapyndan çekilipdir diýilip hasap edilýär. Gymmatlyklaryň köpüsi Tibetiň paýtagty Lhasadaky Potala köşkü Jokan ibadathanasy ýaly keramatly ýerlerden getirilipdir. Amerikan Birleşen Ştatlaryna Koreylaryň iň uly jemagaty ýaşaýan Atlanta şäheriniň sergi zalyny şol halkyň keramikasynyň önümleri görkezilýär. Ýönököy we nepis önümleriň arasynda Koreýanyň meşhur keramikaçylarynyň neweresinden bolan Seo Chang-giň işleri bar. Bu ýere gelýänlere önümi öz elleri bilen döretmäge de mümkinçilik berilýär. Mehmanlar ustadlyň ýa-da öýleriniň ýatan kätelerinden çaý içýärler.
Guramoçylaryň pikirine görä, Amerikalyň Koreýanyň keramika sunugatyna bolan gyzyklanmasy barha artýar. Agaçlar diňe bir kislorodun çeşmesi bolman, eýsem guruluşy üçin ajaýyp çygmalydyr. Häzir günne olardan diňe bir uly bolmadyk öýleri däl, eýsem belent imaratlaram gurýarlar. Şeýlelikde muň özi binagarlykda nasaga urly. Agajyň arasynda çygmalydygy Tomsuny gyzmaýanlygy gowudat. Ýöne oň ýan-ýanlygynam unutmaly. Şu sebäpli adamy öý gurmak üçin häzirlikçe demir beton iň gowy çygmal bolmagyna galýa diýip guruluşçylar düşünýärler. Germaniýanyň Gripen şäherçesinde Bridget Postian öz adamsy we ogly bilen fermada Island atlaryny ösürip yetişdirýär. 1950-nji ýylda Germaniýaly telekeçi şol tohumly atlary ýok etmekden halat etmek üçin olaň 1000-süni Islandiýadan Germaniýaga getiripdir. Häzirki wagtda şo ýurtda Island atlarynyň 70 000 bar. 1955-nji ýylda Eminthofly Gyýylar adly filmiň ekrana çykmagyndan soňra olaň meşhurlygy hasam artypdyr. Köp asyrlyň dowamynda at Islandiýada hereket etmegiň ýeke täksir işdesi we möhüm işi güýji bolup gelip olary iň peýdaly hyzmatkarlar diýip adlandyrypdyrlar. Ilkinji uluglar Islandiýada 1904-nji ýylda peýda bolup başlanandan soňra atlara bolan zerurlyk ýitip başlady. Ýurdun çäklerinden daşarda Island tohumly atlaryň 100 000 oglaýy bolup, şolan köpüsem Ýewropadadyr. Olaň köp öldürmegi sebitlen köpüsinde amatly telekeçiligi urlýar. Adamlar yumşak diwanyň üstünde oturup, ýagta ışykda kitap okuýarlar. Olaň daş töweregini tekjelerdäki dürli haritler gurşap alýar. Hakykatda bu köp uğurlu dükan bolup, o ýerde uly kitapxana we okumak üçin künjek döredilipdir. Adamlar dükanyna mundan başga da rahatlanyrjy nutgaw mukamlar dinlemekden lezzet alýarlar. Muň üçin dürli eşitiş enjamlar teklip edilýär. Şeýle özgörçlük aýratynam ýaşlary ödüne çekýär. Şoňa görä olar bu ýerde öz wagtlarynyň köpüsini geçirmegi halyalar. Suy Beyhun 19-njy asyryň ahyrynda doglup, gülmataryň ýagly renkler bilen surat çekmek usulyny Hitaýyň däwe öwrülen sunugat usuly bilen saglaşdyrmagy başaran ilkinji ýerli suratkeşdir. Suy Siayan öz atasynyň sunugaty bilen tanışdyrmak maksadyna Pekinden Hainan welaýatynyň Buawa Kenariyaka şäherine çen aralygy geçipdir. Ol öz atasynyň sunugat älemini öwrülüşükçi we täze akymy dörejileň biri bolanlygyny ykdyýar. Suy Beyhunyň seýrek zihnini haýwanlaryň sinalaryny olaň süňkleri, dokumolary bilen takyk çekişinde görmek bolýar. Adatça şeýle zatlary çotgan kömegi bilen janlandyrmak öýren kyn. Suy Beyhunyň işlerini 100 milyon yuan möçberine baha ketilýär. Otok ösümlikleri öýüň bedegine uly ähmiýete eýedir. Günörtü Koreýada da olar bu urda köp ulanýar. Öý eýeleri mehman otogynyň bedegçiligi üçin uly ýalpyllyk ýapraklary bolan dub agagyny hat amatly hataplaýarlar. Haweýe palmasynam köplünç öý bedeme üçin taýlap alýarlar. Asylyan otog ötümliklerini bolsa, günörtü Koreýalılar nahar stolunyň ýokarsyna ýa-da eýwanyna ýerleşdirmegi gowy görýärler. Adatça köpler otogyň diwarlaryny suratlar bilen bedýärler. Ýöne muňa garamazdan ötümliklerim olary seýrek gapma garşylygy döredip biler. Otok ötümlikleri huwan täminleýän bolsalar, käwagt olary bölmäge de hyzmat edýärler. Olaň öýüň içinde bar bolan asanlysam keýpiň öterýär, rahatlygy döredýär we tutuş ýylyň dowamyna ýaşyl ötüp oturýar. Yaponiýanyň iri şäherleriniň we prefekturalarnyň häkimiýetleri talepler üçin owa durmuşynyň aýratynlyklary bilen tanış bolmagy gözeňine tutýan maksatnamany taýýarladylar. Şol maksatnamaň çäklerini olar meweleri we göge önümleri ýygnamaga da kömekleşerler. Muň üçin olary tejribeli ýaş fermerler berkidildi. Şolam ýardam bermegini şäherli taleplarda tebiğata has ýakyn bolmak bilen okularyny tamamlap bu ýerde işlemek islegi dörep biler diýip ynam edýärler. Godbank Berlinne dik bagdan gün restorana ýörelgesi esasynda işleýän ilkinji restorandyr. Restoran eýýam ýerli ilatyň we jahankeşderiň arasynda meşhurlyk kazanmaga ýetişipdir. Bu ýerde müşterileri gün ekinden ýygylan ter önümler we gögötlere berilýär. Godbank restorany dikligine ösýän baglary öwrenýän Infarm şereketi tarapyndan dörediripdir. Şeýle ekinleri ýetişdirmekde energiýa we suwuň sarp edilişiniň tygşytligi täsindir. Dik ekin diňe bir şäherleşen etraplary öňürjülükli fermalara öwürmän, eýsem daşky urşaw üçin peýdalyr. Çünki önümleri gaplamak we uğratmak zerurlyklary aradan aýrylýar.
Bundan maksady şeýle usuly ýetişdirilen önümlerde hemik dökünler we genetik taýdan özgördilen tohumlar ulanylmaýar. Şu sebäpli olar has ýokumly we owa hojalygyny ýetişdirilenlere garanyna howpsuzdyr. Daşgurşa üçin ziýansız şeýle telekeçilik jemgyýetde ýörgünli bolup başlady. Baglar umydyň we täzelenişiň nişanydyr. Olar dörüjülük ukybyny açýa we pikirlenmäge mümkinçilik berýär. 90 ýyl bäri Virginiýanyň seýilbagy ajaýyp wakalary özüne geçirmek bilen Sewitiň baglarynyň gözelligini açýar. Bu maksatnamadan alınan girdejiler Sewitiň çägini 50 goly taryhy jemgyýetçilik baglaryny dikeltdi. Yer üstüniň görnüşleri boýunça gymmatly gözlük işlerine gatnaşdy. Mundan maksady ol 2015-nji ýyldan 2020-nji ýyla çenli bütün ýurt boýunça meşhurlyk gazanan Virginia Garden kluby golluk berdi. Ýabany güllüň arasynda gedelençler çağılan oýun meýdançalaryny döretmek şeýle maksatnamaň durmuşa geçirilen taslamalarynyň diňe käbirdir. Italiýanyň Milan şäherini döwrewap äheňe eýe edilen taryhy binalar köp. 20-nji asyryň 50-nji ýyllaryna gurulan bu jaýa gireňde mehman otagyna düşýär. Şo ýere günnüzki ışık köp düşýär. Öý biketi binagar Giovanna Carnelio iki jaýy bir jaýy birleşdirip, oň umumy meýdanyny 280 ine metre ýetiripdir. Giovanna özüniň giňişligi we ýagtylyk halyanlygyny aýdýar we öz ýaşaýan ýerini günnüzki ışıgyň köp düşmegi üçin binagarlyk aýratynlyklaryndan peýdalanypdyr. Giovanna jaý üçin goşlary öz saýlap, bu gadymy kürsüleri häzirki zaman matasy bilen örtüpdir. Otogdaky bu çyralarym 50-nji ýylyň bedegçiligine degişli. Bu giň diwany we kitap şkafyny Giovannaň özü döredipdir. Mehman otogynyň golaýyna ýerleşýän aşganada uzak wagtlap hyzmat edýän poslamaýan demirden bolan goşlary görmek bolýar. Bu stoluň bedegim geçen asyryň 50-nji ýyllaryna degişilir. Darajyk basgançyk ikinji gatdaky aýnadan otoga alyp barýar. Giovanna şol otogdan iş we akşamlaryna oturmak üçin ýer hökmünde peýdalanýar. Muň özi ýaşamak üçin amatly tekerli öý bolup, Dieter Puchani 2014-nji ýyldan bäri olaň eýýäm 50 golaýyny satypdyr. 20 ine metre meýdany eýilýän jaýda ýaşamak üçin ähli amatlyklar bar. Şoňa görä olary hemişelik ýaşamak üçin satyn alýanlaryň sany artýar. Dieter Puchani şeýle öýleri agaçdan 50 döredýär. Usta ony islendik wagtda ýerinden üýtgetmek üçin adaty uluglaryň tirkeginiň binýadyna ýerleşdirýär. Şeýle öýleriň bagasy içiniň üçünçiligine bagylykda 40-60 miň euro aralygyndadyr. Dieter Puchani olaň ýakyn wagtda adaty zada öwriljekdigini aýdýar. Mysal üçin meýdany 6,4 metre barabar öýüni bezekçi Van Bode Monsel aýda 100 euro kärinetine bermek isleýär. Ol şeýle öýler iri şäherlerde guruluşy üçin köp orny eýilemezlik ýaly meseleni çözmäge ýardam etmeler diýip pikir edýär. Jan Korbisiň ýaşaýan iki gatdan ibaret tekeriň üstündäki öýü 13,4 metre meýdany eýilýär. Dogrusy basgançaksyz şeýle öýde ýaşamak öý ýetiniň türgönleşen bolmagyny talap edýär. Dieter Puchani geljekde hereket edýän ibadatxanaň taslamasyny döretmek maksat edinýär. Ispaniýanyň paýtagty Madridden 1 sagatlyk uzaklykda ýerleşýän şäher etegi jaýlar bilen doldurylypdyr. Tokoýdolugynnaky erteklerdäki ýaly şeýle öý jagadylaryň birini binagar Richard Levene ýaşaýar. Taslamasy binagaryň kärdeşleri tarapyndan işlenip düzülen öýüň aşaky bölegi ene talar üçin niýetlenip, o ýerde ýatylýan otoglaryň ikisi we eýwan ýerleşýär. İkinji gatda açyk aşgana we naharxana bolup, tutuşmaşgaly nahar taýýarlamak üçin şo ýerde köp wagtyny geçirýär. Şol gatdaky içerki howuzam halanýan ýerleň biridir. Ondan ýokarky gatdaky mehman otogy multimedia zolagy we öý ýetiniň ýygynlarynyň saklanýan ýeri bolup hyzmat edýär. Oň iň soňky gatynda bolsa, çağılaň otoglary we dinjalnýan ýer bar. Arasda geometrik şekiller bilen giňişligi döretmegi başaran guruluşçylary jaý gurmakda esasy kynçylyk, tokoýdolugyny mümkin boldugyça az agaç çapmak bilen baglanşykly bolupdyr. Şeýlelikde bu işde daşky gurşawy az deper ýetirmekden ugranypdyr. Germaniýanyň Horderney adasyndaky ýeketäk 5 ýyllyk Zejdek mehmanhanasy odulky ammarda ýerleşip, döwrewap aýratynlykly bina öwrülipdir. Narderney gapma garşylyklaryň adasy bolup, on gün matar bölegi ikrar edilen medeniýet merkezi bolsa, günnogorny el degrilmese tebigat ýaýlyp ýatyr.
Kenar yakası bilen uzulup gidiyen aq çägeler we beýleki gözellikleri mihmanhanaň üçeginden synlamak bolýar. Adyda daşyndan taşlanan agaç jaýy meňzeýän, ýöne içinde salkyn rahat gurşaw höküm sürýän restoran ýerleşýär. Bu yer jahankeşdeleň arasynda üren meşhur. Onu düşleýänler öýt otoglaryny islediklerçe görnüş berip bilerler. Muň üçin müşteriler şo ýerdäki bedegçileň dükanynyň peýdalanýarlar. Fiji döwletini Australiýaň Rain and Horn kompaniýasynyň gozgulmaýan emläkleriniň 68 miňi peýda boldy. Kompaniýa beýleki ýuwaşman ýurtlarynyň bazarlaryna aralaşmak baradaky meýillerini aýan etdi. Häzirki wagtda Australiýada Rain and Horn edaralarynyň 300-si bar. Kompaniýa her ýyl umum bahasy 8 milliard dollardan geçen gozgulmaýan emläkliň 15 miňden gowragyn satýar. Japoniýanyň kärhanalary we jemgyýetçilik edaralary adamlary edara jaýlarynyň çäklerinden daşarda işlemäge höwetlendirmäge gönüktirilen çäre gatnaşdylar. Işiň şeýle usuly diňewer kompaniýalar üçin näl, eýsem işgärden käbirler üçin bähwetli bolar. Ministrligiň ýolbaşçylary geçen ýyl şol taslama edaralaryň 13 göterminiň gatnaşandyklaryny habar berýärler. Italiýanyň paýtagty Rimde ýerleşýän Coliseo gladiatorlaryň söwüşleriniň geçirilen ýeri we özboşly berkitme bolupdyr. Desha Flavi imperatorlarynyň newereleri tarapyndan biziň ýamydyň 72-80-nji ýyllar aralygynda gurulup, Rim imperiýasynyň haýbatyny we şol döwrüň guruluşçylarynyň ustatlygyny alamatlandyrypdyr. Xitoýyň Sichuan welaýatynyň Gunshin şäheriniň Dasun gowaklaryna heýkeller, yerli heýkel taraşyk sunugatyny ähmiýetli orna ýelýär. Gadymy döwürlerde ykdysady we medeni taýdan ösen şol etrapda Daosizm we Buddizm merkezleri beýleki ýerlere garanyna ilki döräpdir. Şol gowaň içinde daşy kesip şekil ýasamak sunugatynyň gadymy taryhyny synlamak bolýar. Sewitde ýerleşýän gowaklaryň ähletini şeýle şekiller duş gelýär. Häzirki wagtda alimler täze tilsimatlaryň kömegi arkaly şol heýkeller gaýtadan dikeltmek üstüne işleýärler. Biletler şondan soňra gowaklaryň ilki başga gözelliginiň dikeldiriljekdigini aýdýarlar. Pritzker bayragy Kataloniýanyň RKR architekt studiýasyny öz taryhyna ilkinji gedip, diňewer köpçüligi däl, eýsem bu gurda ustatlary hem mälim bolmadyk binagerliň bir näçetine gowşuruldy. Halkara emin agdalarynyň ses bermeklerini bayraga eýe bolanyň arasyna 1987-nji ýylda Barcelonadaky Camarque Valies binagerlik mektebini tamamlan Rafael Aranda, Carme Rigem we Roman Vilalta bar. Şondan bir ýyl soňra olar Giron welaýatynyň Olot şäherine hususy binagerlik studiýasyny esaslandyrypdyrlar. Häzirki kärhanaň ady onu esaslandyrjylaryň adlarynyň baş harflary bilen adlandyrylyp, muňözi olaň arasyna bir ýol başlaýan bolman, her biriniň öz jogap berýän işiniň bardygyny görkezýär. Şu sebäplem emin agdalary ilkinji gedek düdügünden çykyp, ilkinji köpçülikliň bayragy gowşurmaly boldylar. Kataloniýaly binagerler öz taslamalaryny daşky urşawy ören ünsli çemeleşmek arkaly köplenç gaýtadan işlenilen çiğ mallar bolan plastikden we polotdan peýdalanýarlar. Olaň iş usuly az serişde sarp edip, gowy netije gadanmagy çalışmakdyr. Pritzker bayragyny hödürlemäge gatnaşan emin agdalary üstünlige ýetmek üçin hökman umumy talaplara boýun bolman, eýsem binagerlikde şahsyligi we milli däpleri goramagyň zerurlygyny nyktamak isläpdirler. Ugyars kompaniýasy öz oýnawaşlaryny dolulygyny agaçdan döredýär. Mexanizmleşdirilen agaç oýnawaşlaryň tapawutly aýratynlygy olaň 3D pazyllarynyň düzülýänliginedir. Oýnawajy öňünden kesýetlenilen mexaniki bölekliň toplumyndan düzmek teklip edilýär. Üstesine de emele gelen görnüş käbir hereketler amala aşyrmagy ukyplydyr. Taslama 2014-nji ýylyň iýulynda işe girdilen başlangyç bedegçi Denis Arhimenko degişildir. İlki başta ol 3D pazyllaryny adaty kartondan taýýarlamagy meýilleşdiripdi. Ýöne şeýle oýnawaşlar üçin ol agaçyň has amatly boljakdygyny saýlap alypdyr. Özüň düzmeli oýnawaşlar ilkinji nowatda 13-15 ýaşly çağalara niýetlenenler. Bedekçiň aýtmagyna görä, mexaniki pazyllar uly ýaşly çağalaň, hatda ululaň arasynda da islegden peýdalanýar. Agaç pazyldyň bir toplumynyň bahasy on görnüşine bagylykda 15-den 100 euro aralygyndadyr. Oýnawaşlaryň 12-sinden ibarat dolu toplum bolsa, sargytça 250 euro düşer.
Finlandiýanyň Ouluwa şäheriniň töweregi Bay Tokoy dolagy we köýler bilen gurşalyp alınanlar. 200 ýyl mundan ol demirgalyk Ýewropanyň esasy töwdägi ýamy duralgysy bolup hyzmat edip, häzirki döwürde bolsa, bu ýere adamlar tebii rahatlygyň gözlegine gelýärler. Bu ýolagçy gemisi Ouluwadan ugrap Halaton adly kiçijik ada tarap barýar. 1000 ýylaty bolan bu ada özüniň adam ayagy basmadyk we eldegirilmedik tebigaty bilen hemmeleri özüne çekýär. Ýol bilet Liris Paukanin jahankeşdeler üçin gezelençler gurap, olary bu ýerler bilen tanışdyrýar. Oň aýtmagyna görä, adan rahat we asuda tebigaty bar. Bu ýerde tolkundan we şulap gelýän şemalyň sesleri göwnüň alkynlyrýar. Jahankeşdelere gezelenç mahalyna Tokoyda kömelek we miwe çöplemek ýaly mümkinçilikler hem döredilýär. Mundan başga da olar bu ýerde yerli mallarlaryň ýedediýän suwgunlaryny synlamakdan hem lezzet alýarlar. Yuhani Virkuninlaň maşgalasy enni 4 arka bäri olary ýetmek bilen meşgullanyp gelýär. Ouluwadan 2 sagatlyk uzaklykda ýerleşýän Iziaotta restoranyna diňe yerli aşganaň tagamlar taýýarlanýar. Iziaotta dagym jahankeşdeler tarapyndan hemeşe adamdan köp gelýän ýeri bolmagyna galýar. Hormatly tamaşaçylar, ne bolsa 25 aprelde hepden pensiýenme güni. Dünýäň türlü şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanışdyryp siz bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun. Mehvan adamlar, şunun bilen Alternatif Türkmenistan teleýilimi şuňky işini jemleýär. Giýjäňiz rahat bolsun, ýedi-ýerleşler.